بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşitti ve kabul etti ol bir hatynyň dugasyny. Kesen bilen jedel etýärdi özüniň äriniň barasynda. O Hudaýa zar we tezerrü etýärdi. Ve Allah tebarek ve taala siziň sözüňizi eşiter. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşitýän we görýändir. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Sizlerden ol adamlar ki öz hatınlarını zahar edipdiler. Olaryň hatynlary olaryň ejeleri däldir. Olaryň ejeleri hiç kim däldir, meger şolary dogran hatynlardyr. Olar namaqul we münker keplerini we yalan sözlerini aýtýarlar. Ve tahqiq Allah tebarek ve taala afwetýän we magfiret etýändir. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. Bu ol adamlar ki öz hatynlaryny zahar edipdiler. Ondan soň aýdan keplerini islah etmäge rüju etseler, pes şoň jazasy we kefarati hatunyny barmazdan ozal bir kul azad etmekdir. Şo zat bilen size wagda nasihat ediler. Ve Allah tebarek ve taala siziň etýän işiňizi bilýändir we habardardyr. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Pes her kim kul azad etmäge tapmasa, fakir bolup, pes 2 ay arasyny üzmäni arada tutsun, hatynyny ýakyn barmaga. Pes her kim 2 ay arada tutmagy başarmasa, pes 60 miskine taam bersin. Şu hukum şonuň üçindir, ki siz Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna iman getirip muti bolsaňyz diýip. Şu hukum Allah tebarek we taalaanyň taýin eden hududlarydyr. Şu hukmu inkar etýän kafirlara nihayetde güýçli azap bardyr. İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve rasûlehu kubitu kemâ kubitellezîne min qablihim ve qad anzalnâ âyâtin beyinât وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Tahqiq ol tor adamlary ki Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muhalefetçilik etýärdiler, şolaryny xaru zelil ediler. Hemçinani ki şolardan ozalky muhalefleri xaru zelil edilýär. We tahqiq biz roşan we aşkar bolan nişanalaryny we alamatlaryny nazil etdik we kafirler üçin nihayetde xarlayan azap bardyr. يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا أَحْصَاهُ اللَّهُ وَنَسُوهُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Yad et ol güni ki Allah tebarek ve taala şolaryň hemmelerini dirilip gawrdan turdur.
Pes şonda şolaryň özüne eden amalyny bir habar berer. Allah tebarek we taala şolaryň amalyny sanap, zept etip goýandyr. Bu olaryň öz undup faramuş edendirler. Allah tebarek we taala hemme zatga agah we habardardyr.